Salam gadyrdan iyleşler. Doğruluk ýolu gepleşimide hoş geldiňiz. Bugünkü gepleşimizde biz dowamly doga dilegde bolmak barada gurrun ederiz. İlki bilen gelin doga dileg näme diýen soraga jogap bereliň. Doga etmek, dileg etmek bu Hudaýa yüzlenmek, gürleşmekdir we secde etmegiň, ibadet etmegiň bir tarapydyr. Biz insanlar birek bilenem gepleşmek arkaly aragatnaşykda bolýarys. Durmuşymyzy şol arkaly birek bilen paýlaşýarys. Muňa meňzeşlikde hassa köp bize Hudaý bilen gepleşmek we aragatnaşykda bolmaga gaty mätäçdir. Hudaý bizi yaratdy we bizi ruhu barlyk etdi. Bu sebäpden kalbymyz ol bilen bolan gatnaşygy küýseýär. Barlygymyzyň çeşmesi, köki Hudaýdyr. Bu sebäpden şol köke bagly bolmak biziň üçin möhümdir. Hudaý biziň bilen ýazgylary arkaly we mukaddes ruhu arkaly kalbymyza gepleýär. Biziň hem ol bilen gepleşmegimizi, ýagny oňa ýüzlenmegimizi ol isleýär. Bu sebäpden oňa düşünmeýän bir dilimizde, yüzlenmän, kalbymyzdan düşünýän we bilýän dilimizde doga dileg etmemiz gerekdir. Doga dilegde bolmak biziň üçin howadan dem alşymyz ýalydyr. Howasyz we dem almazdan ýaşap bilmeýişimiz ýaly. Doga dilegsiz hem ruhy ýaşaýşymyz bolmaz. Howanyň bizi gurşap alşy ýaly. Hudaý hem hemme ýerdedir we ol bize golaýdyr. Kalbymyzy oňa açsak we oňa ýüzlensek, ol bize jogap berer we bizi doldurlar. Bu sebäpden her bir Hudaýa inanýan adama Hudaý bilen aragatnaşykda bolup dilegde bolmak gaty wajypdyr. Rabbimiz İsa Mesih bize dileg edemmize, nähili dileg etmeligimizi we doga dileglerimizde dogry, möhüm zatlar bilen dilegde bolmamyzy öwredýär. Bu sebäpden İsa Mesih şägirdlerine şeýle diýip dileg etmegi öwredipdi. İsa olara: Hudaýa doga okanyňyzda şeýle diýin. Ey atamyz, adyň mukaddes bolsun. Padşalygyň gelsin. Günnelik çöregimizi bize günne ber. Bize karşı günah edenleri bağışlayışymyz ýaly. Sen hem biziň günahlarymyzy bağışla. Bizi sinaga salma diýdi. Bu okan ayatlarymyz Lukanyň hoş habarynyň 11-nji babynyň 2-nji ayadyndan 4-nji ayadyna çenlidir. İsa Mesih bu doga arkaly hem bize Hudaýyň ajaýyp söýgüsinden, rehimden, gowluklardan doly, ýaşy niýetli, biziň aladamyzy edýän Hudaýdygyny görkezýär. Hudaýa atamyz diýip ýüzlenmek bilen Hudaýyň adamlar bilen ýakyn bolmak niýetiniň bardygyny, adamzat üçin atalyk aladaly biri hökmüne tanadýar. Elbette Hudaýa atamyz diýmek bilen biz Hudaýy ýerdäki kämil bolmadyk, günäli atalarymyz bilen deňämiz. Hudaý bolsa kämildir, mukaddesdir. Bu sebäpden iň kämil atamyzdyr. Eger günäli bolan ata enelerimiz biziň üçin nähili ýaşylyklar edýän bolsa, onu kämil we mukaddes, adalatly bolan Hudaý nähili beýik söýgü biziň üçin görkezär. Şonuň üçin onu şeýle ýakyndan tanamak we şahsy gatnaşykda bolmak iň beýik aragatnaşykdyr we durmuşymyz üçin wajyp bolan hakykatdyr. Dileg etmeligini bilýärin. Ýöne näçe gezek dileg etmeli diýip
käbiriňiz soraýansyňyz. Mysal üçin musulmançylykda esasan hem 5 gedek namaz okulýar. Biz Mesihe inanýanlar näçe gedek dilek etmeli diýip sorak hem ýüze çykýanlar. Yazgylarda bize dowamly we izi giderli doga dilekde bolmalygymyzy yazgylar öwredýär. Hatta İsa Mesih özü Reb bolsa da yere insan bolup gelenne özünün insan hökmüne dolu Hudaýa mätäşdigini we ol bilen izi giderli gatnaşykda bolmagy bize görkezdi. İsa Mesih'in özü dowamly uzak wagtlaryň dilek dogada wagt geçirýärdi. Şonuň üçin hem dileklerimizde ýadawsuzlyk görkezip erjellik bilen Hudaýdan soramalydygymyzy İsa Mesih bize öwredýär. İsa Mesih şägirdlerine tymsallar arkaly dowamly erjelli doga etmege öwredýär. Elbetde bu tymsallar Hudaýyň biziň dogalarymyzdan ýermän tersine olara garaşýanlygyny we gowy görýändigini we jogap berýändigini İsa Mesih ýazgylarda bize öwredýär. Mysal üçin Lukanyň hoş habary 11-nji babda İsa şeýle diýär: Aydaly siziň biriňiziň dostuňyz bar. Sen ýary giýje şol dostuň ýanyna baryp, "Dost, maňa 3 çörek karz bersene. Uzak ýollan ýakyn dostum belli. Onuň öňüne goýara zadym ýok" diýip ýalvararsyňyz. Şonna dostumuz içerden "Meni bir rahat etme. Gapy bir çäk gulplanny. Çağalarym hemmämiz uklap ýatyrys. Men turup sana hiç saat berip biljekler" diýip jogap berýär. Size şunu aýdaýyn. Ol adam sana çöregi dostluğun hatirasyna bermese de onu gününe goýman, erjellik bilen sora berseň, islenlik soranda adyny berer. Men size diýärin. Dileň, size berler. Agtaryň, taparsyňyz. Gapyny kakyň, size açylar. Elbetde dilen alar, agtaran tapar, gapy kakana açylar. Sizden haýsy ata oglu balyk dilänne balyga derek oňa ýylan berer. Ya bolmasa yumurtka dilänne oňa içýän berer. Şeýlelikde siz erwet boluwan öz çağalaryňyza oňa peşkeşler bermegi bilýän bolsaňyz, onu gökdäki ataňyz özünden dileýänlere mukaddes ruhy hassa köp bermezmi? Bu taýda biz Hudaýyň ajaýyp häsiýetini görýäris. Ol biziň dileklerimize garaşýar we jogap berýär. Şeýle kämil, mukaddes, mähriwan, ýaxşy, söýgüden, rehimden, merhemetten, parahatlyktan dolu bolan Hudaýymyzyň bardygy üçin biz oňa dilekde ýüzlenmäge mätäşdiris. Bu hem bizi onun ýanyna her wagt dowamly barmaga isleg öğretmelidir. Şeýle Hudaý dileklerimizde şöhratlandyrmak, övgüler aýtmak hem biziň dogalarymyzyň esasy bolmalydyr. Onun adynyň şöhratlanmagy, paçalygynyň yer ýüzüne ýaýramagynyň biziň islegimizdigini hem bildirmeli. Ýokarda Rabbimiziň bize öwreden dogasyna ünüs bersek, ol ýerde her bir mätäşligimizde Hudaýa gelmeligimizi, oňa ýüzlenmegimizi bize öwredýär. Hudaýa dilek dogada gelmek biziň özümize däl, oňa bil baglaýanlygymyzy görkezýär. Çünki onsuz biz durmuşumyzyň maksadyna yetip ve olarda batly ýaşap bilmeriz. Hudaý hemişe hem soranymyzdan has beýik we bize gerekli zatlary berýändir. Ol hemişe
doğulup daşıp bize yaşlılıklarını berýändir. Çünkü kämil bolmadyk we günäli bolan biz çağalanmada gowy zatlar berip bilýän bolsak, onu kämil we mukaddes bolan Hudaý has beýik zatlary bize berer. Hudaýyň biziň dileglerimizi eşidip jogap berýändigi barada we hemişe doga dilegde bolmamyzy bize Rabbimiz İsa ine bu tumsalda hem bize öwredýär. Onsoň İsa şägirdlerine olaryň hemişe Hudaýa doga edip asla ruhdan düşmezliginiň zerurlugy hakda bir tımsal aýdyp berdi. Bir şäherde Hudaýdan gorkmayan bir kazy bar eken. Ol kazy adamlary äsgermeýän eken. Ol şäherde bir dul aýal hem bar eken. Ol üzünüksiz kazynyň ýanyna gatnap, "Dawagärimden men hakymy alyp ber" diýip ýalwarypdyr. Kazy bir näçe wagtlap muny etmändir. Ahir soňunda ol öz-özüne "Men Hudaýdan gorkmasamna, adamlary äsgermesemne, dyngysyz gelip meni bizar etmedi ýaly bu dul aýalyň hakyny alyp bereýin. Inni bir gelip meniň gulak etimi guratmasyn" diýe. Rep yine sözünü dowam etdi. "Adalatsyz kazynyň näme aýdanna gulak asyn? Eýsem, Hudaý öz saýlanlarynyň giýje günlük özüne ýüz tutup perýad edýänleriniň hakyny alyp bermezmi? Olary köp garaşdyrarmy? Size şunu aýdýaryn. Olaň hakyny tiz alyp berer. Ýöne insan oglu gelenne ýeriň ýüzünde imanly adam taparmyka? Adalatsız kazy özüniň ýanyna gelip iýdigiderli talap edýän dul aýalyň talabyny berja etdi. Ona adalatly, gudratly, merhemetli, rehimli bolan biziň Hudaýymyz, biziň mätäçliklerimizi hem doldurar, dogalanmada jogap berer. Şonuň üçinem biziň üçin giýjikýän ýaly görünýän ýagdaýlarda hem dowamly dileg etmekden ýadam alyň we ruhdan düşmäliň. İsa Mesihiň özüniň köp wagtyny dilegde geçirmek misalynyň üstesine bizde Mesihiň resullarynyň durmuş misaly hem bardyr. Olar hem dogada erjelik edipdirler we olaryň durmuşynyň merkezine Hudaýa doga etmek durýardy. Sebäbi doga arkaly Hudaý olara güç kuwwat, akyldarlyk we ýol görkezýärdi. Muňa misal edip Resullaryň işleri 1-nji bab 14-nji aýatda beýan edilen şulary okasa bolar. Olaryň hemmesi bir ýere üýşüp, ýzyny üzmän doga dileg edýärdiler. Şu taýda Resullar her bir meselede Reb İsa dilegde yüzlenýärdiler we ýzyny üzmän doga edýärdiler. Olaň durmuşlaryna we Hudaýyň paçalygy üçin bolan hyzmatlarynyňky üstünlükleriniň esasy sebäpleriniň biri olaryň ýygyderli dogada erjellik görkezenlikleridir. Belki käbiriňiz dowamly dileg etmeliligimizi düşünnek. Ýöne haçan we nirede dileg doga etmeli diýip soraýansyňyz. Hudaýyň ruhdugy üçin ol hemme ýerdedir. Bu sebäpden Hudaýa ruhumyzy her bir ýerde, her bir wagtda, eslenlik ýagdaýymyzda yüzlenip bilersiz. İsa Mesih Samariýaly bir aýalyň Ýerusalimde ýa-da başga bir dagda Hudaýa secde etmeli. Her türlü adamlar dürlü yerlerde secde edýärler diýip beren soragyna Hudaýa ruhda we hakykatda secde edilmeligini aýdypdy. Hudaýa dileg doga etmemiz üçin ruhy direliş gaty wajypdyr. Çünki insanlar günä netijesinde ruhy ölü boldular. Şonuň üçin Hudaýyň olara öwredýänlerini kabul edip bilen oklar. Bu ruhumyzyň ölü halyndan çykmak üçin halaskär Reb İsa Mesihe iman etmeliler.
Şonda bizim ruhumuz täzeden diriler we Hudaýyň ruhunyň kalbymyza gelmegi bilen Hudaýa ruhta we hakykatda bolan İsa Mesih'te secde edip doga dileg edip bileriz. Hudaý bolsa özüniň iýberen halaskär Mesihine iman eden ruhu çağalaryny her wagt eşider we dileglerine jogap berer. Sen Hudaýa hakykatda we ruhta secde edip doga dileg edýärmisin? Günählerin netijesinde Hudaýdan aýra düşüp ruhunda ölü bolanlygyny bilýärmiň we günählerini boyun alyp özüňiň Hudaýyň merhemetine, rehimine, gutuluşuna mätäşdiňi bilýärmisin? İsa Mesih arkaly gutuluşa eýe bolup Hudaýyň ruhu bağlalary bolmak isleýärmiň? Bu senin kalbyň islegi bolsa, onu Reb İsa Mesih'e kalbyňy tapşyr we oňa gökden inik gelen halaskär Rebdigine, Hudaý bilen birdigine iman edip, onuň haçda senin günählerin üçin özüniň beren mukaddes gany arkaly tölegine ölüp jaýlanyp, soňra bolsa, 3-nji güni ýene-de dirilenligine iman et. Onuň ýaşaýyş, ýol, hakykatdygyna inan. Şonda Hudaýy özüňi hemişe söýýän ata hökmüne tanarsyň we onuň bağlalary bolarsyň we ol seniň iýdigiderli dogalaryňy eşider we jogap berer. Gelin bu wagt şol iýdigiderli dogalanmaza ünüs bermeli, wajip zatlar barada gürüň edip geçeliň. Birinciden, doga edemizde Hudaýa dolu baglydygymy bilip, her bir ýagdaýymyz üçin dileg etmeli. Mysal üçin Süleýmanyň tymsallaryna şeýle diýilýär: öz düşünjäňe dayanma. Bütün ýüregiň bilen Rebbe bil bagla. Bar işlerini onu tana. Ol seniň ýollaryňy dogrular. Hakykatdan hem durmuşymyzda biz öz düşünjelerimize dayanmaly däl, bütün kalbymyz bilen Rebbe bil baglamaly. Haçanla kalbymyzy we düşünjämizi oňa bagly etsek, onu etjek hereketlerimiz hem oňa bagly bolar we boyun eger. Dogalanmyza muny etsek, onu ol biziň ýollarymyzy dogrular, özüniň ajaýyp maksadyny tarap gönükdirer. İkinci wajip bolan zat, dogalanmyzda Hudaýdan akyldarlyk soramaly. Biz Hudaýyň gökden inen pek, kämil, mukaddes akyldarlygyna mätäşdirdi. Yakup 1-nji bab 5-nji aýatda şeýle diýýär: Siziň biriňize akyldarlyk ýetmezlik edýän bolsa, ol hemmelere jomartlyk bilen käýemän berýän Hudaýdan dilesin. Oňa berler. Üçüncü wajip bolan zat, doga dileglerimizde hemişe towamyza dayanıp dileg etmeli. Her gün durmuşymyzda günäli pikirleri, hereketleri edip bilýäris. Bu sebäpden Hudaýyň öňüne günälerimiz üçin towba edip gelmeli. Bu arada ýazgy ine şeýle diýär: Günämiz ýokdur diýsek, onu biz özümüzi aldaýanlarys. Bizde hakykat ýokdur. Günälerimizi boyun alsak, ol ynamlar, adyldyr. Günälerimizi öter, bizi her hili yamanlykdan arasalar. Dördüncüden, biz Hudaýdan ýaxşy işlere baý bolup, dogrulukda ýaşamak üçin, Hudaýyň şalygynyň giňelmegine we onuň ajaýyp gutulşy baradaky hoş habaryň ýaýramak üçin özümüze we ýygnaga güç, kuwwat sorap dileg etmelidir. 5-njiden, dileglerimizde hemişe Hudaýyň ýazgylaryna, bize aýan eden wadalary, hakykatlary esasyna dileg etmeli. Çünki Hudaýyň ýazgylary arkaly onu şahsy tanap bilýäris. Onuň häsiýetlerini, wadalaryny,
gudratlaryny görüp bilýäris. Men siziň bilen dowamly doga dilek etmek baradaky gürrüňimi ine şu mezmur bilen tamamlamak isleýärin. Ýaş insan ýoluny näde päk saklap biler. Onu senin sözüne göre goramak bilen, seni agtarýaryn tutuş yüregim bilen, meni tawşyryklaryňdan azaşdyrma sen. Sana garşy günah etmeýänip, senin wadaňy yüregimde aýap sakladym. Ya Rab, sana alkışlar bolsun. Maňa öwretsen öz parzlaňy. Ağzımdan çıkan adalatly hökümleriň baryny men dilim bilen aglan edýärin. Senin düzgünlüğünden lezzet alýaryn. Güýe ähli baýlyga eýe bolan ýaly bolýaryn. Buyruklaryň barada men oýlanýaryn. Senin ýollaryňa dikkat bererin. Parzlaryňdan lezzet alaryn. Senin sözüňi men unutmaryn. Nähili ajaýyp sözler. Hudaýyň sözlerini, Hudaýyň ýazgylaryny, onuň parzlaryny, hakykatlaryny hemişe ýatda saklap, izigiderli, dowamly dileglenmezde erjellik etmek bizi bereketler, bize güýç kuwwat berer, bize akyldarlyk berer. Gadyrdan iýleşlem, mähriwan doganlam. Hudaýymyza, Rabbimize izigiderli doga etmekde ve ona secde etmekde, obadet etmekde ve boyun olup ýaşap, onu şöhratlandyrmakda Hudaýymyz size pata versin. Gelejekdäki dogruluk ýolu atly gepleşiklerimizde ýene-de görüşýänçek, hoş, sag bolun. Mukaddes ýazgylarda Hudaý Mesih dünýäniň halasyary bolmak üçin geler diýip aýdýar. İsa aleyhissalamyň durmuşy onuň hakykatdan da peýgamberler tarapyndan velilik edilen şahsiýetdigine şaýatlyk edýär. İşaya peýgamber şeýle velilik edipdi. Ine bir gyz göwreli bolup bir ogul dogurar. Bir näçe asyrlar geçen soň İsa'nın doğulmagy bilen bu velilik berja edildi. Mukaddes ýazgylar bu dogulcak mukaddes şahsiýet Hudaýyň oglu diýip atlandyrlar diýip eglan etdi. Bu İsa'nın fiziki manyda däl, ruhy manyda Hudaýyň oglu diýilip atlandyrjakdygyny aňladýar. Biz İsa aleyhissalamyň öz durmuşyny nähili ýaşandygyny görýäris. Ol adamlary kesellerden halas edýärdi. Olaryň günälerini bagyşlaýardy. Olary Hudaýa tarap gönükdirýärdi we Hudaýyň bagşalygynda yer berjek diýip wada edýärdi. Ol özüni olaryň deregine günä üçin gurbanlyk hökmünde hödürläp, soňra ölümi ýeňip täzeden diýirelli. İsa, "Janym menden hiç kim almaýa, özüm pida edýärin" diýip aýtdy. İsa aleyhissalamyň durmuşy diňe bir peýgamberleriň ýazgylaryny berja etmän, şeýle hem Hudaýyň mukaddes sözüniň hakykylygyny tasdiklady. Rabbim sözü saptyr. Rabbim, senin sözüň ebedidir diýip peýgamberler eglan etdi. İsa'nın özü şeýle diýdi. Gök hem yer geçer. Ýöne meniň sözlerim asla geçmez. İsa aleyhissalam bize bol elin durmuş vermek üçin geldi. Adam ýeren bagynda Hudaýdan boyun gaçyranyna, ol öz ýoluna ermegi saýlady. We onuň bu hereketleri onu yaradyjydan çetleşdirdi. Mukaddes ýazgylar bar günah etdi ve günahnyň muzdy ölümdir diýip eglan edýär. Bu ruhy ölümi, ýagny Hudaýdan baky aýralygy aňladýar. Emma Hudaý Ibrahimyň oglunyň ölümine derek goçun gurban edilmegini hödürleýşi ýaly biziň ýerimize ölmek üçin İsa Mesihi iýberdi. Onuň durmuşy, ölümi we täzeden diýilmegi Hudaý bilen adamzadyň arasyndaky gatnaşygy dikeltdi. Enne İsa'nın izine erýänleriň diňe bir günäleri bagyşlanman. Eýsem, olar Hudaýyň baky hökmünden halas edildiler. Olar cennetde Hudaý bilen baky ýaşajakdygyna berk inanýarlar. Şunu hem İsa aleyhissalam her adama hutşu durmuşy, günäden we günäniň zulmundan azat bolmaklygy hödürleýär. Bu bir dine ýermekligi aňlatman. Eýsem, ine men işikde durun, gapyny kakýaryn. Biri sesimi eşidip gapyny açsa, içerik girerin diýen
İsa ananyp ýaşamaklygy saýlamagy göz öňünde tutýar. Bu Hudaýa üzlenmegi, İsa Mesihiň durmuşymyza girip, günälerimizi bagyşlap, bizi öz islegi boýunça özgerdip biler ýaly oňa bil baglamak aňladýar. Onuň aýdýan zatlary bilen aňymyz bilen razylaşmak ýa-da belli bir duýgulary baştan geçirmek ýeterlik däl. Biz ony anam arkaly merhemet bilen öz erkimiz esasyna kabul edýäris. Adamlar İsa Mesihiň ýyzyna ermäge taýýar bolanlaryna oňa ýönekey dilek arkaly ýüzlenip bilerler. Mümkin seni ýem İsa Mesihi öz ýüregiňe çağırmaga taýýarsyň. Eger bu şeýle bolsa, häzirki aýdyljak dilege ümsüm öz ýüregiňde goşulyp bilersiň. Rabbim İsa, men sana mätäç. Meniň günälerim üçin haçta janyň gurban edenine men minnettar. Men öz günälerimi boyun alýan we towba edýän. Men öz durmuşumyň gapysyny açyp, seni öz halaskarym we Rabbim hökmüne kabul edýärim. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnettar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýyzyňa eriji bolaýyn. Amin. İsa Mesih öz ýyzyna erýänler barada şeýle diýdi. Meniň goýunlarym sesime kulak asýar. Men hem olary tanaýarym. Olar meniň ýyzyma düşýärler. İsa'nın wada beren bol elin durmuşyny baştan geçirmek üçin onuň ýyzyna erýänler her gün Hudaý bilen doga dilek arkaly gepleşýärler. Onuň sözüni okuýarlar, ýa-da dinleýärler. Olar beýlekleri de Hudaý barada gürrüň berip, onu söýüp ýyzyna erýänler bilen ýygy-ýygydan duşuşýarlar. Onuň ajaýyp wadasyny ýadyňda sakla. Ähli ýytyar ýerde gökde maňa berildi. Men dünýäniň soňuna çenli siziň bilen olaryn. Amin.